30 mayda Türkiýeden Türkmenistana uçar sapar boljakdygy barada habar gelip goşdy. Habar beren watandaşlaryň aýtmagyna görä, bir ýyl mundan öň Türkmenistana gitmeklerine nowata durmak üçin Istanbuldaky Türkmen konsullugyna atlaryny ýazdyrandyklary we şol günden bäri hem hiç habar bolman may aýynyň 30-ny hepdäniň 1-nji güni Türkmenistana bir sany uçaryň bardygyny telefondan jaň edip habar beripdirler. Türkmenistana gitmek isleýän 100 miňlerçe watandaşlaryň barlygyna garamazdan diňe bir sany uçaryň goýulmaklygy ýurtdaşyndaky halkda uly bir gahar gadawyň döremegine sebäp bolýar. 13-nji maýda hem Istanbuldaky Howa mendilinde Türkmenistana gitmek isleýän watandaşlar bilen konsul işgäriniň arasyndaky çykan uly bir dawaly ýagdaý muňa esas bolýar. Konsul işgäri watanda dolanmak isleýän ýaşy gartyşan, garra adamlara, çagal aýallara we maýyp adamlara ýol görkezmegiň ýerine şol watanda gitmek üçin kösenip duran Türkmenistanlylary telefon kamerasyna düşürýän watandaşlara garşy çykmak esasynda watandaşlar tarapyndan uly bir garşylyga sebäp bolup konsul işgäriniň halk bilen ýüzleşmekden gaçandyklaryny şaýatlar görüň berýär. Türkiýeden Türkmenistana her 10 günden bir sany uçaryň goýulmaklygy diňe halkyň gözüni ağlamak üçin Türkmenistan tarapyndan ýörüýte gurnulan sabotaj oýundygyny we bu oýuny Türkiýe döwletinde wagtlaýyn ýaşaýan türkmen halky düşünüp, olarda uly bir gahar gadawyň döremegine sebäp bolýandygyny ýurtdaşyndaky watandaşlaryň özleri gurrun berýärler.